Assalamu alaykum hormatly ýerleşler. Şuň 2025-nji ýylyň 14-nji apreli hepdeniň duşanma güni. Hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýanyň platformasynyň kanallarına. Hormatly ýerleşler, şuň men köp material gökejek we şu barada görüňeçek biziň şuňky çykyşymyň temasy gurbany döwlet agdaşykdan gorkýar. Haçanla ogly ýurdun daşyna gidenine arkada diýilen adam hükümeti zaложник hükmünü alýar. Inni üçüm bolup ýanky atasy, ogul, gyzy üç bolubam hükümet saklap bilen oklar, döwlet saklap bilen oklar bular polny bankrot. Çalışmalar Türkmenistanyň gapysynyň agdyna dur. Gelin şu barada gurulmadyň. Hormatly vatandaşlar, ine men size bir näçe video görkezýän. Ünsürp serdim. Birinci videony görkezdim men TikTok'tan, ýani Türkmenistan maňa TikTok'un nimelerini uğradýarlar ve şunu görkezdim. Men şolary görkezýän we şu barada gurulmadýar. Ünsürp serdim. Ine Türkmenistanyna polisiýasklar nähili adamlary urýarlar. Haklary we konstitusiýa we bular hak hukuk gorýan gurumlarmy, bular banditlarmy, köçüden adamlar tutup gelip ýanky izolýatora salyp organizowany bandformirowaniyami ya şular arkada diýen bir zalim ýürüte spesial goşunymy halka garşy görüşýän. Men bilemok, özüňiz kommentarda ýazyn, kyn görmän. Ünsürp serdim. İnsan kütäresinden panah Yigitni behuda burdunu tutma Yokçilik kelgende kaddını bükma Yigitge davlat yaraşar Yigitge savlat yaraşar Dinlegen çağıda. Bunu ünsürün vatandaşlar güçten polisiýaski kadam urýar. Näme olar bilen ýöne gülüş bolnokmy? Ya bir minut. Ya hökman şolar vurmalmy? Ya hökman Türkmenistanyň konstitusiýasy işlenok diýip bütün dünýä şunu görkezmelimi? Ýani polisiýasklar Türkmenistanyň halky urýarlar. Ya biz halk bolup şolary terroristler bular ýani köçüden adam tutup içine salyp urýarlar. Onda gelin bizem elimizde taýak, armaturalarla giýjelerine gelip şolary tutan ýerimizde uraly. Eger bular bizi urýan bolsa, konstitusiýa seretmeýän bolsa, konstitusiýaň ýanky haklarymyzy, konstitusiýa haklarymyzy biziň goýulmaýan bolsa, arkada bilen ferdar, basyň nämedin, laledin halky diýip komanda berýän bolsa, onda bizem näme urup ýörünmermi? Gelin bizem görüşelim. Ona elimizde taýak alaly bolýar, döwlet ýok, konstitusiýa ýok. Bizi içine salyp ýanky urýarlar. Bizim kwartiramyzda salyp polisiýaskiýa emheme gelenine kwartirany salyp gapyny ýapyp taýaklap ýenjip zynp goýýarly köçe. Gelin onu şeýle bir düzgünçe gelelim. Şeýlemi? Hukuk gorýan gurumlar, siz terroristler, emheme terroristler, siz zombiler. O halkyň seniň. Şol açyk ýanky ýol bolup dur, açyk nimedipdir, näme tutup vurmalymy ony? Eger jinayet eden bolsa, onu prokuratura we prokuratura deňep suwda salyp, ýani suwdy şoňa ýyllar kesip türmege gider. Siziň el degirmäne hakyňyz ýok. Oň bolşuny gördüňmi? Men ýene bir videoňy gökredin. Ol adamlar tutuşy, iteleşi. Ünsürp serdim. Tutup iteleşi, nemedeşi. Ol adam hasanyna gören o bu adamlar diýelim. Baranın salam palam ýok, gün urýan. Ofitseram ýaňyza geçdi, gördüňmi? Ofitser bar şu ýerde, bolýa o sallatdyr diýsen. Ofitser bar, o bular bir gurumy, halka garşy terroristik gurumy bular. MHM ýaly. Biziň o organlar kanun, haklar goraýan gurumlar gaýtyp adamlar urýan gurumlar. Adamlary öldürýän gurumlar. Neme izolýatorda urup öldürýärler. Niýe de bar şu ýalda? Russiýada bar, diktator döwletde, niýe de bar? Koreýada bar, niýe de bar? Türkmenistanda bar. O diýerdiňiz marada Gazakstanda da bar. O Gazakstanda bular ýaly edilen ok şuraya etsin. Şuraya video çykansa hem adileniýatdan basýarlar. Türkmenistan näme bolar? Hiç adam bolmaz. Gaýtyp Ferdar Berdimuhammedow diýer, video çekmäň de uranyňyzy. Gizleň de men bütün dünýä aýdyp bilenmok sizi ýanky halkymy ýanky zorlap halkyma ýanky ziýan ýetirmän bütün dünýä aýdyp bilenmok men size aýdýan ha diýip. Öňüm Ferdar Berdimuhammedow
mentlara, yani polislere kazyolluyor önüm. Kazyollap ýordunuz diye meni. Gurbanlam kabinet ministri kazyollap ýordunuz meni. Ýanyňy ýigneşleri, halk maslahatynyňky aparady diye kazyollap ýordunuz meni. Hemme zat gurbanyny ýetýärdi. Ine vatandaşlar, özüňiz kommentarda ýazyň. Şular terroristmi, halka karşı giýije güni göreşen gurumamy ýa-da şular konstitusiýaň esasynda Türkmenistan bir döwlet, bu konstitusiýaň esasynda biziň haklarymyzy, ünsüriň bu gurbanyň serdaryny derler, biziň haklarymyzy konstitusiýa boýunça gorumany gurumam şular. Ya bize karşı yürüyütü kabul edilen teröristlermi? Onu eğili bolsa, onda şoň ýol başy kim serkerde başy? Serdar Berdimuhamedov, onun milli lideri şoňa ýa akıl berýän Gurban Muhamedov, onun arkadagy, onda şular yürüyütü Türkmenistanyny hökümeti basyp alyp, hökümetem halka karşı zulm edýän zalimler, onu biz şulara karşı görüşmeliler. Bizim aydık gelýärse şonu size. Ine ak asuda asmanymyza şul türmäňem, ýa-ni şul izolaýatyň üstünde de ýokursyna ak asuda asmandyr. Ütkeş kızat derler. Sen köçe çıkanda da şu vakti moment şulary urup durlar şöyle. Ödem Levap'ta. Men Levap'ın aktivistlerini ýülenýär. Dursultandan başlap hemmäňde. Bir ýyl çok çalap ýörmän. Şurýaly videolar, siz däno, Farab, Çäjüde bir topar naruşenýär bolup geçýär. Dogunlaryň aşaňyzy ýaşaýar, tanşyňyzy ýaşaýar. Siz şonuň dialektini ulanýar. Çıkarın videolary. Sizi her wagt kemsi diýerler. Çıkarın şu videoları biz ýa tankid edip şonu ýerine goýaly we düzüldür şol atlary. Näçip bize gelýär, size gelen ol YouTube'dan at bolýar bu atlary. Şonuň üçin hormatly watandaşlar, aktivist bolsaňyz ine şurýaly bir kançylygy görüşmeli. Biziň aktivist bolup birinji işimiz şurýa bir kançylygy durulmak. Hälem ünsüriň sağ bol Bağışlan, hemme aktivistler sağ bolsun. Şuraya aydıp gürködüp, biz şul 2 sani zalimleri, Serdar ve Gurban Berdimuhamedov saklap dur. Şunun ellerine itleri, MHM teröristler, polis zombiler saklap dur. Şurada biz şuraya gürködmesek, zat etmesek, onu şular, yani bizi yencerler, bizi plotkalarlar, bizi vara köçüde doğrularlar. Anladın? Şuraya videonu çıkarın. Men hemmeler ýülenýär, şuraya videolara çykdym. Biz görkezeli şu video gün OBS'ye gidýär, şu video ona gidýär. Ýa-ni men göçürip aldym şunu. Öz nememde biz ýa-ni nime der. Täjikler öz prezidentini 4 ýyllap işläp gazsy suda beripdirler. Men size haýyş edýän, bizim şu meseleni çözjek bolýar. Näme nirde bir kançylygyňyz bolsa, aktiv inanan aktivistiňe de berin. Bize gelse bize 60 tane material gerek. 60-70 tane material gerek. Şu 60-70 material bolsa biz Gurban bilen Serdary suda ýetýär. Ve şu ýerde suda edip şular tutsap etdik. Ine şoňa gelin şoňa ýapşalyň. Biz sizden pulunu soramyk, biz sizden hiç soramyk. Sizi kötüýärlermi, gurýarlarmy, ýenjeýärlermi, hakyň bolýarlarmy? Getirin şu videoları. Biz Türkmenistanda kanun işleyen meýanlygyny közel we şul 2 sany halka garşýan faşistler halka karşı yani zalim edýän, zalimçilik edýän zulümler diýip biz bütün dünýä görkezeli. Indiki video seyredelim, hormatly watandaşlar. Kim görmedik bolsa men ýene bir ýerde görkezin şu videony ünsüp serdim. Ofitser amma ünsüriň şu ofitser ýüreğine şurýaly ýa adamla urmak, bular bir salam aleykum ýaly bir zatlar. Ofitser şoğum däl, şokdo adam däl, adam däl, ödem lewap ýerine bolup geçen zatlar. Anäme lewaplar urup bolýarmy? Urmalmy? Ya marlar urmalmy? Ya aşgabatlar urmalmy? Ya da balkanlar urmalmy? Ya da daşowlar hökmen urmalmy? Düşünüp bolmakmy? İnsan tutar senden panoh, ýigitni behuda Şuň zwaniýatyny bir görelim. Kim şul adam? burda Burun şuň zwaniýaty. tutar senden Serjant mı näme 3 tane lyçkasy bar. Serjant. Ine şul adam, şuň ofitser da bular ya şular zwaniýary denmi. Ine şular hemme zat edýär. Eger şular ýaly bolýan bolsa, videolar gaýtaranýan bolsa, şular edýän bolsa,
Gelin onu bizim şular tutup giyicelerine tutup loğum bilen kellerine verelim. Ya kanun yok da bular gurumoçuluk bizi köçüden alıp gelip bir taamat alıp vuryalar verdi. Hakları yok. Bizim hem haklarımız yok. Şular bana gelin şuların haklarımız olsa bizim şuların haklarımız bozulur. Ondan biler bir yeni vursalar köçüde loğum bilen kellerine verilýär. Yaşaytmeli mi? Serdar Berdimuhammedov. Arkada diýen kezzap. Yaşaytmeli mi bizim? Aydın hani? Gurban sen kimin milli lider, kimin arkada ine sen halkyny ýenjip durur polisde. Hiç şart intek salamu alaykum diýdi ýenjip durur. Ünsöriň. Salamu alaykum diýip ýan getirdiler. Normal ýaş oglan hana ak göynekli ýaş oglan normal geýinip dur bir adam şekilli. O gyzyl maýkaly görgül hiç şart demeden o. Sonra verilen o gönül tak urýarlar. Beýle käserdin. Ýöneköý duran adam, bir zat diýsen itçi adam. Hökman urmalmy şunu. Ine şu ýaly hormatly watandaşlarym, Türkmenistana bir konsuluk ösýä. Türkmenistan bütün dünya de bir konsuluk boyunça 160 ýylda korrupsiýa bir konsuluk boyunça. Men muny ýöneýdem. Ine şunu ýanky Gurbanuň aktivistlerine aýdýan, arkada zamanyň aktivistlerine aýdýan Asuud asmanymyz bar. Hemme zat gülýäli. Gülýäli bolmaýar. Sen tek oturup görmek şöyle, salyp görmek sen izolatora. Gelin indiki videony seyredelim watandaşlar. Ine maňa Türkmenistanyň getirdiler video, ýani TikTok'tan mı ýerdiler ine ünseriň. Ine Amudarya buğrody ünseriň. Näil ekinler östürme, näil biz ýagny ekrançylyk etmeli. Şunu üstüne işlemeli. Gurban bilen Serdar Berdimuhammedov giýje güni şunu üstüne işlemeli. Jaly gurup, lentçik kesip, aýlanyp bütün dünýäde elini ýanky serilip pul ýapýarlar. Indiki video seyredelim. Şu şäher Nebitda, ünseriň. Ene şu Nebitda. Arkada men diýämi? Sovet Soýuzynyň jaýlary. Sovet Soýuzyna gurulan jaýlar şular.
Modern. Näme mektepmi, näme bu? Polklinika mi? Yaşasın garaşlı bir taraf Türkmenistan. Şu Sovet Soýuzynyň salt giden jaýlary şu. Ine vatandaşlar, elbette bul arkadaq däl. Elbette bul gurbanly bu zatlary seyretmedi. Halk bilen düýünden iş ýok. Halk öläýsin. Bir ýerde halkyň ýanyna bak gördüm. Lençki kesýär arkadaq şäherini bolýar. Hedile diýip ýör. Men häzir aýdar näme işläp ýör arkadaq. Arkadaq diýilen kezzap. Şunu arkadaq diýmelem kädiýän, arkadaq söz aýlanýar. Gelin indiki video seyredeliň. Köçelerine seyredin. Görýärmi köçeleri? İstediler. Ne? Duydan birini kan yıkman sonra bir çağırladık yanında bir baharlar mı? Terede. Gat doğru diye, yani genece gat doğru diye, Türkmenistan'ın halkı daşına gidip var ya, yuvaş-yuvaştan Türkmenistan'ı terk edip gidiyor, maşgala. İçinde dine itler galiya. MHM, polis ve köçedeki itler. Gurbanly, Serdar, bula Russiyan itleri. Gurbanly, Serdar'ın MHM polis itler galiya. Başka adam kalmadı Türkmenistan'da. Men bağışlarlar MHM ve polis şu diýenmet ya ýanky videony görünsoň gata hyrmely o näil beýle halky urup bor. Hanten et şonu Ýewropada ýa Amerikada ýa bir ýerde at gidýärler giýje. Sen hakyň ýok. Sen kime ony tutup o wururýar bakdyňmy sen ony ýa ulotdyňmy sen ony ýa dogurdyňmy sen ony. Sen o bir wagtdaýynça gelen polisiýeski kanunçylygy ýanky kanunçylygy alyp kanunçylygy ýöretmeýäne ýürüýte kasa maýdana adam sen. Buluru Çin'den geçti. Bir-birden tutup köçede kellerini ýagmam kalýar. Şoňa elterdiňiz, graždan uruşyny elterdiňiz. Biz her wagt aýdýar, biz kanun ýolun ýürejek, biz Türkmenistana kanunçylyk höküm sürdürjek. Senin gurban bolýan bir kanun, falşiwy, falsifikatsiýa edip gelen, niyaz öldürüp gelen, Serdar'ın seslerimize oğurlap, falsifikasiya edip gelen pul oğurlap ýörer. O Atabayewa diýenem kezzap, eýýän pul oğurlap, jügütwa. Sizin o çüýrük tohumuz duruş kezzap o. Kezzapsyz bir normal adam ýok tohumumuzda. Tohum bilen saklap bilen oklar döwleti. Tohum bilen. Şu giýenler ýany ýöne döwletimizi ýaryp pullar oğurlap ýörsiňiz. Indi bolýar, olar bir zalim. Ol MHM we polisler näme diýär? Hak hukuk goramaly adamlar bizim şuraya ýagdaýda bolmuş şuraya halk urup ýörsiňiz. Näme hökman şol iki sany oglany vurmalymy? Aýdyň hani. Bir zat diýsen edýär aýdyň. Hökman şu salam alykum diýmekkä vurup başlamalymy? Siz bararsaňyz graždan uruşuna ananan halky vurmaly, üýşüp köçelerde giýjelerini tutarlar sizi. Maşinanyňyzy öýlerinizi ýakarlar. Özüňiz bir kanunçylyk itelýäňiz. Bize halky saklajak bolýar. Ýok, o beýtmäli. Gelin kanunçylyk ýolunda ýören graždan uruşuna barmaly. Siz itelýäňiz. Ananan gurbanlar da Serdarda gerekkä şu zatlar. Siz itelýäňiz halky. Talamançylyk edip ýanky oturup migrasiýonly gullugy, MHM polis gullukları başlyklary oturup aýdýar,
täze движение, täze schema. Näil halky ýa-ni edip näil pulap borýar, täzen indi 1 milyard berýän bolsaň indi 1 milyard 100 milyon getirin. Täze schema ine diýip. O siz Türkmenistan näme urduňyz? Hudaý saklasyn. Gelin indiki videony seyredelim. Hemen sesini koyayım. Bir minut. Yine yolları verdim. Ne diýagdaýda adamlar ýatýar. Ýaşaýar, pardon. Kaptalyk jaýlar verdim. Ünsörüm. Tüwülme jaýyna gurup bilipdir ýöne şu diýişim ýaly. Hökümet ýok. Sen jaýyň gursaňam, sana suw getirip bermeli, sana ýa gaz getirip bermeli, tok çek bermeli, köçeler oňurmaly, köçerde stol bolmaly, ýagtylyk bolmaly köçelerde. Köçelerde astanowkalar bolmaly, o ýerde awtobuslar ýörmeli. Ine şol hökümetiň işine hemçi biziň tebii gaýlyklaryny alyp şonu edýän adamlar. Hani şu ýerde hökümetiň bady görnýärmi? Ünsörüň, köçä ünsörüň, men size ýene bir görýän. Bul owa. Bul bir owa, bu köçeleri dedim. Jalan arasında köçe ýok, ýaş gar ýaýsa tordy. Maşini traktor ýöremsen bolanok. Serdim köçelerini, ine jaýlaryna serdim. Hudaý saklasyn. Büyük Türkmenistan, arkadama şöhrat, biz ösýär, biz ýene bir zat, arkadan zamanyny men bakly ýaşan pohyman. Bolun adamlar alamaň. Bir topar ýalaklary ýülenýär. Biz realna başdan on pohyň içinde. Gelin indiki video seyredelim. Şunu goşowa diýilýär. Men kartada görkezem. Niýde dedi. Şolun magazyn şu. Ünsör terseňiz şu magazyn şu. Men ýalňyşmasam, mümkin häkimlik derem. Ine muňa serdim. Sovet Soýuzyny goýup gidilen zatlar. Ine Aşgabada, ýagny Niyaz özgürleşdirdi. Inni bul arkada diýen bir kil ýa-ni zalim gelip owdunuşdurýar. Ol ýa-ni parat geçilýän nemen bu tarapa sahnany geçirdiler, bu tarap geçirdiler, ondan bu tarap geçir. Olar pul goýun investisiýa edäýin-de olara etraplara ýa-ni vilayatlary edäýin-de diň Aşgabat diýip durmaň, gurban boly. Aeroport urýar, şöyle bak gaýtmak üçin, şöyle öz köşklerini urýar, şöyle dinç almak üçin we Aşgabat urýar. Başgalar ölüp geçsin diýip ünsörüň, halk köseni otyr. Arkada milli lider olup halkyň ýanyna bar gürleşip gördümi? Ya halka bir zat ýüzlenip gördümi? Ya öz milli lider programmasyny, meýnamasyny aýtyp gördümi? Ýok, eşitmersiň. Ağzından halk çykanna, ýa-ni halkyň sözü çykanna, neme halk maslahatyna ýa-da ýygyna gelende halk, watan, Türkmenistan bizine ösýär zat diýip öz ösküdi otyr. Biz bolsa çukuryň içine ýöne batyp barýar. Bunu serdim. Bu jaýlaryny serdim. Şu ýerde adamlar ýaşaýar. Näme ýerde ýaşaýar owa? Goşowa awasyna bir. Ine şu goşowa serdim watandaşlar. Ine serdim, men size görkezýän şu goşowany. Ine şu ýerdäki öýler görýärmi? Ine şu ýerdäki öýler. Ine şu öýler bar. Ondan bula bir firmam näme bir zyňylyk gidilenmi ýa işleýänmi men bilem. Mektebem bolaýmasa bilemok men. Ine şu ýerde jaýlar görýärmi? Ine şu ýerde adamlar ýaşaýar. Ünsörüm. Şunuň ýalky ýaşaýyş ýerleri nähili. Ýollar ýok, zat ýok, çöllük. 33 ýylla, 35 ýylla Türkmenistan şunuň owasyna bar bilmedi. Täze bolan Türkmenistan
Gurbalyň arkadagy zamany, Serdaryň arkadagy zamanyň prezidenti şu ýere barylmady. Muň daşyndan hem terdim. Ne şu o şol. Ne ünsermi ne şu ýerde adamlar ýaşaýar. Ne köçe şulon köçeti. Arkadagy ýol şul. Muňa terdim. Men pikirimçe ine şul owadaky ýaşaýan adamlar ine terdim. Şular derrew prezidentine gapdalyna da ine şu nime bar. Şu ýerde de bir 5-6 hojalyk bar. Ünsermi? Ine. Ne ýollar bar, ine firmalar bar, elektrik bar. Ne gaz bar, ne nime bar. Şoň suwlar näýilika, guýullar barmka, arsylar näýamka. Ine derdim. Ine şul adamlar. Ine muňa da ýol ýersiň. Ünserdim. Bunda asfaltam ýok. Çagyldyňdan ýol. Şu ýerde asfalt bar eken gyrada. Ünserdim. Ine şu ýerde bir hojalyk ýaşaýar. Şu ýerde ikinji hojalyk ýaşaýar. Şu ýerde ýeni biri ýaşaýar. Ine şu ýerde bir hojalyk ýaşaýar. Ünserdim. Ine şu ýaly. Onu gidläp bolmaýar, onu bütün dünýä görüp dur. Ine şoňa goşowa diýilýär. Ýa-ki ýa goşowa, görkezlen şu goşowa. Yağla. Hada. Näme ýerde ýaşaňa owa? Goşowa, owasyna biz. Ine hormatly vatandaşlar, şu ýaly ýagdaý goşowatyndan men başga da video görkedeýin. Elbetde muňa arkada seyretmeýärim. Arkada muňun işi ýok. Ol şol ýaşaýan adamyň arkadagy däl. Ol Aşgabat şäheriniň arkadagy däl. Ol öz şäherini bolýar. Keýp edip. Aşgabatyň arkadagy bolan bolsa, Aşgabat şäheriniň arkadagy bolan bolsa, minimum şöyle gurulan jaýlar 50% durmazdy. Halka paýlardy. Bizim pulumuza gurýar, satdyrýar, o pulny alyp ýene ogurlaýar. Azen jüýüňden goýan o arkadaş şäherini. Ya bir obyekt kursaň jüýüňden goýan o. Sen bizim büdjetden pul ogurlaýan, sen adamyň pulunu ogurlaýan. Bütün dünýäni allap. Men şulara $700-800 aýlyk berýän, hakykatdan bolsa $100, $150 aýlyk berýän. Kursda oýnaýan. Dijelerine dolary alyp, gara bazarda mafiýa ýaly, ýa gara bazarda çalışıp onam getirip banka koyan iyine. O sen gara. Senin ofisial zatlar yok. Sen özün kriminalçık. Serdar verdim Muhammed. Kurbanı verdim Muhammed. Siz kriminalçıklar biliyorsunuz mu? Siz kriminal ediyorsunuz. Yani ofisial doları emhemen üstünden valüçükleri sattırıp o pullara yine siz o Türkmenistan'ın halkını gününe giyeceğiniz biliyor musunuz onu? 3,5'dan alıp onu 20'den satıp yine de banka koyup siz devlet sat yani siz o maşennik. Bu maşençilik diýilýär şuna. Egerde biri dolarını şu garwada satsa onu tutup bolýar maşençilik üçin näçip 3,5'dan dolar we 20'den satýar. Yani 3,5'dan $1 bahasy manat 20'den satýar. Ol hökümet puly. Onu bir adam öz kurs koyup aýlamana haky ýokdur. Hökümetiň merkezi barmy? Hökümetiň prezidenti we ol karar çekdi 3,5'dan ip. Näçip öz kararyňyz bolýar. 3,5'dan $1 diýip gol çekip şonu özüňiz giýjelerine emhemen üstü bilen çalışyp şeýle büdjede pul gazanýar. Halky talap, ikinji derek talýar. Bütün dünýäne malýar. Düşünmeden men düşünürüm. Siz kriminalçyklar. Günne giýje siz maşençilik edýäňiz. Siz bizim dolarlarymyzy, ofisialna gelýän hökümete dolarlary alıp giýje bağlarda çalışyp ýene de bank koyup bütün dünýäni alýar we Türkmenistanyň halkyndan pullar talap alýar. Men hökümete goýar. Hökümete goýanyň näme? Sen talanyň pullar goýýanda sen gazanyp alla. Nalog töletdir adamlara, investisiya, zavod, fabrik kur, o ýerden nalog al, o ýerden investisiýany gaýtar. Ine şeýle gazanmaly. Sen bizi maşençilik gazanmaly bizim üstümizde. Hudaý saklasyn. Ýyna derdiň vatandaşlar indiki video. Indi Türkmenistan daşyndan bir video görkezýän size. Şu ýerde ünsüriň gowuz diňden meni son komentar berýän.
Мигранты из Туркменистана успешно завершили курс адаптации в Херсонской области, сообщают российские патриотические СМИ. Что важно, власти не скрывают, что речь идет о нелегальных мигрантах из России. Все они были принудительно отправлены жить и работать в оккупированный регион Украины. Звучит это потрясающе. Мероприятие направлено на помощь иностранным гражданам, прибывшим в Россию без визы, в рамках программы содействия адаптации трудящихся мигрантов. По словам заместителя губернатора области Татьяны Кузьмич, большое внимание уделяется взаимному уважению к интересам и традициям, а также соблюдению законов страны. Причем все мероприятия по адаптации иностранных граждан проводятся под контролем силовиков. Таким образом, с официального на русский это можно перевести так. Туркменских нелегалов наловили по всей России и под стражей отправили в оккупированную область Украины для вытеснения коренного населения. Фактически, они являются живым щитом. Это в лучшем случае. В худшем все отправятся в окопы. Нелегалов никто считать не будет. Gördüğünüz şu videonu. Men size görkezin Herson'un niye dediğini. Ünsünet terdim. Yine Herson. Yine Ukrayna'nı terdim. Yine Ukrayna. Yani bir minut. Yine şul Ukrayna. Yine şul Ukrayna terdim. Yine Ukrayna. Herson'um yine şu yerde. Men şöyle her yıl 3-4 kere gidip staj veriyorum. Yani yine şu yerde. Ünsünet. Şu tarafı her Ukrayna'da Herson'un deryanın bu tarafan yani ortarallı. Yani şu orada her men öğrencilerim var. Şöyle Tırnovka günü bomban aşağı Tırnovka çıkar. Türkmenleri şu oraya getiriyorlar. Yani migrant bolsan Ursiyetten alıp şu teyade Rusya'nın teyade teritoriyası, teyade yerleri şöyle eltip şu yerde riske koyup o yerde cayları vurduruyorlar, o yerde bombardırovka edip oturuyor. Ve şu yerde kayvirlerine gün vuruşak vuruşak diyorlar. Şu yerde vuruşta görüştürüyorlar. Yine Türkmenin daşarı yurttaki yağdayı, yine şunu Gurbanul bilen yağdayında derrov nota vermeli. Neyse Rusya bizim vatandaşlarımız, migrantlarımız yine şöyle eltiya. Olur Herson'a gidecek deyip Rusya'ya giden var. Olur gidenle Moskva, Saratov, Sverdlovsk, Yekaterinburg, Sankt-Peterburg yani şehirlere gidiyorlar. Eğer de başta şuları Herson'a vuruş hakkı diyen olurlar, olur gelmez de Rusya. Yani şuraya şunun hakları Rusya'da bozuluyor. Hani arkada, hani milli lider, hani Serdar Berdimuhamedov. Şunu yine ofisyal materyal şu. Hani Dışişleri Ministrleri Raşit Meredov, hani Türkmenistan devleti, Türkmenistan hükümeti. Neyse bizim migrantlarımız değil, mecbur yağdayına şuraya apasın uçakları koyup, yere koyup, şöyle cay vurdurup, şöyle risk koyuyorlar. Gördünüz mü o studentler? Bu yani gitmeyecek olup vuruşturur, adetler, olur gavap. Türkmenistan hükümeti ne şöyle reaksiya verdi, ne golladı. Ne de Gurbanul Berdimuhamedov, ne de Serdar Berdimuhamedov, ne de Türkmenistan televizyonuna aydırlı. Bunları siyasetçiler de, bunlar kim? Serdar ve Gurbanul Berdimuhamedov. Atabayeva allığına çıkış ediyor. Allığına yani Türkmenistan'ı öttürecek olup aylanıp diyor allığına. Neyse Türkmenistan'ı öttürecek olsan şuraya bizim vatandaşlarımız ağır yağdayda aydan okta çöden okşonu. Etmez onu. Bu halk için ne bulur? Bir çürük tohum, yurdu basıp alan çürük tohum. Bunun esas maksadı kartinka görkemek ve arkasına dinip yarmak yurdu, bağlamak. Bunu milyarderler. Yine oligark değil ya. Hükümete girip hükümetin pulunu oynayan adamlar. Gurbanul prezidentten oligark. Türkmenistan'ın yeketek oligarkı Gurbanul hadir ikinci oğul oligarkını yetiştiriyor. Hadir gıyır oligarkını yetiştiriyor. Bu oligarklar. Oligark ne deydi? Bayağı adam hükümetin instrumentlerini, hükümetin pullarını, hükümetin bütçelerini ulanıp talamançılık edip bayak gidiyen adam. Değil mi? Korrupsiyon üstüne. Oligark değil ya. Biznesmen hem de oligark. Hükümette bulur VDP'de işlep, bulur anırda duruyor, dur diyen yok. Hükümet işlep afitsan oğurluyorlar. Öylem şunu hiç mi işlat demedi yani? Ol itlerini, MHM teröristlerini, polis zombilerine barın bizi oran deyip yani bulur kovuyorlar. Bunun itler yani halkı talep yapıyorlar. Unutlarım.
Şo itlerden basýarlar soň. Gurban bilen Serdar Berdimuhamedow. Başarmadın, sen eýtdiň bakan tapyp basyp goýberýär. İtden ýolbaşçylaryna ministrlere basýar. Bu hatda ministrlaryň hasap eden oga den gören ok özünden pes görýär. Ýanyna durmalylar, gözlerine seyretmeliler. O aňarda üýşüp el çapyşyp şeýdip durmaly. Kim olur? Gülküçlü adam edenmi? Gülküçlü Gurban bilen Serdar hükümetten gorkýarlar ikisem. Hükümeden bulardan gorkýar. Bular polis emhemeden gorkýarlar, adalyşyk bolaýmasyn. Polis emhemeler şulardan gorkýar. Gara bizi gorkaklar ýanky dolandyrýar. Biz halkam gorkýar. 3 tane ýanky obyekt gorkýar. Gurbanlan gorkýar, Serdar kisi tohum bilen ýanky Türkmenistan hökümeti gorkýar, halkam gorkýar. Biz gorkak döwlet. Ine halk häzir ýuwaş-ýuwaşdan gorkudan çykyp otyr. Halk öz hakyny eýap başlady, alyp başlady, eýlap başlady. Häzir halk galsa şu gorkaklar biz alýas emesni. Polis bolsun, emheme bolsun, Gurban bolsun, Serdar bolsun alýas. Inanyň, olar ýaly polis, olar ýaly gahrman emheme ýokdur. Halk galaýsa bu tordy. Gelin indiki video seyredelim. Vatandaşlar, men size ýalnızca ortaları görkezdim. Ortalarda bolup geçen Türkmenistanyň grajdanlarynyň haklaryny nähili bozulýany görkezdim. Indiki video seyredelim. Muny men size görkezdim ýanky salladyň nime Lewatda nähili biziň halkymyzy gurýarlar. Ünsörüň şu video ünsörüň ine biziň halkymyz nähili ýaşaýar. Ine Murad ege, egeler, apalar, meniň ýagdaýym ine şundak. Ine ahwalym. Murad ege, size görkezinde dadatdym. Ine Haldyny görýärmi? Hiç zat ýok. O adamlar aç. Biz aýdyp ýörüz. Pullary ýeten ok, iş ýok. Günlerini doğrudan görýärler. Bular arkadaş şäher gurýar. Milyard euro, 8,5 milyard täze. Arkadaş şäherin ikinji etaby. Niýeden alýar pullar? Bizim pullarymyz şol. Inanyň. Gurbalyň puly ýok. Hökümete gelende mu iksan balagy ýokdy. Inanyň. Men bilýärmi taryhyny. Yallaklap, omuňa yallaklap, hemmeni kazollap, ýeginleşen kazollap ýörän adam. dilimde bulandan aşağıda ine. Şundak ýagdaý. Öýlerini görýärmi? Polum ýok. Ýagny beton. Daşa çıktım, Berozakhanam, eyvan dilersler ine yaşıl alınan invalidlik kalyaska ine şu yaşılın kalyaskası. Yaşıllara mazır görkezjek size. Ine şol ýere hal taşlandyr. Ine bir komutda pol bar eken. Ünsörüň. Bire yatyr, bire mana otyr. Ne yaşıllaň ýagdaýy şundak. Ine şu kadrlary görüp hakyky milli lider bolan bolsa oturup ağlardy. Namusly bolan bolsa. Ya Türkmenistan prezidenti bolsa oturup ağlap gün samolyota giderdi şu ýere. Tapyň menen şu ýerde. Bizde o realizat ýok. Biz ular saýlamdyk. Bular etçegini edip ýör. Häzir gyýdy gelip ýör. Bir topor şaýsepleri berip özüni ýanky Fatama der ýaly Gurbalyň gylygy ýaly et başlady. Gurbandan beter bolsun. Bütün dünýäni ağlap, mehrilce ağlap, etçeg içinde Türkmenistan talak eder. Eger uraýal ine täze kandidat geldi da gyýdy. Uraýal awraýly, uraýal adalatly bolsa, ylgasy näsin kömekçi uraýaly. Olar barsyn. Aýlanyň şu ýerde. Fondy bar. Fondyň pulu bar. Şu fondu hemme görgül molimler, zawuşlar, wraçlar, hökümetli işlerini pul geçirýär şo. Mezbur ýagdaýda. Pulu bar. Bir fondyň ýanky öz kakatynyň fondyň ornmasar vice-prezidenti. Gitsin tapsyn şu ýöre. Bize ruhsat beren oklar giýmene, biz gün barar şolar kömek ederdik.
Ine bizim tapawudymyz näme? Inlik gelenim şuraya bor, edip bor. Yalan aýtmaň. Opozisiýa, demokratik opozisiýa din adam haklary üçin görüşýär. Şuraya ýat bolsa, ýaty bilmez. Giýje uny işler bolan şoňa çykarar agryýardan. Maşennikler, korrupsionerler, gurbanlylar ine şey diýär. Ha öle efen gapdaryna ölüp ýatar, depik geçer. Aýryň muny bärden. Ýanky marawaranna çağıcıkları eltenine bir çağıcının yüzüne bir nime var eken, şeyle bir çılgı var eken. Maňa uwdan çağı geçen aýryň muny. Bu yüzü uwdan nälik goýýar. O sen halkyň ol. Bu ýykylypdyr da ýaşlygynda bir çılgı var eken, yüzüne bir bellik var eken. Sen halkyň ol. Näýe bolsa sen şonu gollamaly. Şo sebäpli sen halky talap pullaryny oglap ýördiň. Şo barlygy. Şolar sana ruhsat berligi berenmi üçin sen Türkmen halkyny talap ýördiň. Ine şuraya alyp. Şoku video, mena şuraya video görsem ýatbylemoksyň. Mena bilemok siz näýdi? Ya oraya alyp 25 ýyl boldy oraya da göremok. 20 ýyldan beri göremok men oraya da. Afrikada wagt gelýär. Nimede wagt gelýär? Marokko diýdi, o taraplar wagt gelýär. Oraya da ýok. Şuraya bolaýsa halk derre uyuşup kömek edip ýanky çykarýar. Oraya bir garyplyk ýok. Oglaryna wagt gördüm. Marokko. Yürü toğuzuna gidip bir şunu näýe ýaşaýdy? Şuraya ýaşany o. Indik video terdeliň watandaşlar ünsürin häzir ine festival gidip dur nimede Fransada Merkezi Aziýanyň festivali ine şo ýerde de ýanky şol festival Fransada 18-nji edition ýa-da 18-nji gelek ine şol Orta Aziýanyň boyunça festival şöyle ýanky Orta Aziýada Aziýanyň ünleri ine Vietnamyň ýa-da Hytaýyň ýa-da Merkezi Aziýanyň ýanky döwletleriň adamlary gidip öz ýanky döwleti boyunça beýan edilýär, zatlar okudylýar da edilýär. Ine türkmen delegasiýasy elbetde şular konsullugy ýakyn delegasiýa şular hökümet tarapyndan uğradylan elbetde sebäbi zat diýiljek. Men bular günakarlarmy, bular töweleme etjeklerini edipdirler. Ýöne bular ýanky hökümete hyzmat etjek bolup, şoň avantaj aljak bolup, şoň hyzmatyna ine gelip men şäherime, men Toulouse'da oturýan, men şäherimde de gelip nahar bişirip nime edipdirler, reklam edipdirler. Men ýetişmedim. Bolmasa baryp şöyle barýadym men. Böyle yanlış tutmanda olamıyor. Yani yüzde şular işi bilmez. Daha bilen oklar, tanıyan oklar. Böyle yanlış. Berekallah. Görüňde onlar da sürtmäň näme diýäni bile. Dostlarymyz, oğullarymyz hemmesini Türkmen palawy şeýle uýarlar. Hemen şunu ýüzüne okuyayım. Şeýle tuwalama Türkmenin beýikdir. Janyňy. Şunu derdim. Şul oglan Fransuzça gowulýar. Mesela men Fransuzça öwrenmek üçin 20 ýaşadym Fransada ve Fransaň ýanky Miray diýen bir dil nimetini oturdum da, dil bölümini oturdum. Şo ýerde men Fransuz muallimi bolup işläp bilýär, men lisenziýam. Men şul we şul ýanky dilim şul derejesine ýetmek üçin günni işleyen ýanky bir topar häkimlikler bilen, bir topar guramalar bilen, bir topar döwletiň ýanky nimeler bilen işleyen giýje günni ýanky işgärlerim bilen, bir topar guramalar bilen işläp günni praktik edip men derejem ine şol oglan okýar. Ýöneköy türkmen şu ýal derejeli fransuzça uýlap bilmez. Men size aýdaýyn. Hökümetde işleyen, hökümetiň ýanky pasolstwasynda ýa bir ýerine işleyen bizim neme halkymyzda bu ýaly zihni adam ýok sebäbi birjiden Fransa türkmenler inni gelip başlady. Öň ýokdular. Inni gelenler hem görýän görgürler intek dile çeperdiler. Öwrenýärler da diýer, olar ýar çeperdiler. Olar ýyllar gerek. Ya adaptasiýa gerek ýanky dile ol fransuz dili gürlemäň fat ýöne grammatikada gatkyňdyr. Belki dillerden sebäbi fransuz diline diýir dil diýilýär, jany dil. Günne ösýär, günne dil ulurky otyr. Günne täsirler, ýani dile girkidil otyr, günne ösýär, günne diskussiýalar bolýar. Ösen diller durano. Mesela şu türkmen dili ýaly biz ýitip barýar dilimizi, frans dili bolsa östürýär dilini. Ne üçünmüş mu? Şol ýani hökümeti işleyen adamyň biri bolmaly sebäbi
Diňe reklam edýär, döwlet reklam edýär. Elbetde däl, gowy. Men bilen garşy däl. Ýöne hökümeti reklam etmeli, döwleti reklam etmeli, halky reklam etmeli. Sebäbi hökümet häzir band formirawany, band topar, döwleti basbalan topar. Egerde sen hökümeti serdary gurbalyny reklam etseň, sen band topary reklam edýän. Ýöne haçan sen döwleti ýa-da halky reklam etseň, sen hakyky ölmeýän umumy hemişelik Türkmenistan reklam edýän. Ine tapawul. Sağ olun. Berekella diýjek, ýöne nimäni reklama etmeliler. Indiki video terdelin. Men öňüm aýdýardym, ýallaklaryň sany köpelýär Türkmenistanda. Ine ýene bir ýallak, öň bir ady bilen adam, öň bir at gazanan halkyň içinde inni ýallak bolan Akış Taparow. Gelin serdin şun ýanky hökümeti gurbalyň çykyş edýär ka wagt. İkisi ýanky gelip konsert berýärler. İkisi nime dip taýyp gurbalyň bir zat diýse ýallaklap ylgap gidýär şu adam. Öň bir derejeli, bir fiýla hormaty bar bolan bir bagşydy. Hökümete ýakynlaşmadyk. Inni şulum hökümete ýykyldy, şulum arkada şöhrat diýip byryp başlady, arkada aýdymlar aýdýar. Bir bandit toparyň başlygyna, ýolbaşyna aýdymlar aýdýar. Ýallyk bolmanda. Aydımları aydiyarlardı. Şonu yadan jurnalistlara. Senin başından eşitdim şu näme diýär. Şu internette ýazypdyrlar, oğurluk aydımları aydiyarlardı. Şonu yadan jurnalistlara. Inni kaykalaman şonu hiç kaçan. Näme üçin beýdiýän? Türkmen sana ýekejede aydym oğurlayan ýok. Şu gurun aýtylýanyň soň sapar bolsun. Ena men özdürgen aydımlarymyň bir tefelen ýerine ýetip berer, bolşuna bolar. Mingdes. İkisi barda. İkisi barda. Barda. Bir de onu Oğurlady şulaýdymy? Akış Taparow. Şöyle tasdikle ikisem bir zat diýär. hesabı Birinci çıkardı. men çıkardım. Down in the forest, near a village, lived a man called Nick the Chopper. Yankı Workölden aydym, bir halkyň aydymy. Öňden märi 50-60 60 şo ýyllarda aýdyran aydym. Bu bolsa современный diýeti 90-ny, 92-de, 85-de, 87-de aýdan aydymlaryň biri. Men öldüm, bir aydymmy, ka bir aydymçylaryň 10 sanyny deňýär. Käme? Ine ýallaklar şeýle sebäbi İnternette şulara garşy şuň kununa güreşýän ýok. Şulara garşy hiç kim çykyşamadan ýok. Şulara garşy aýdan ýok. O sen ýallak näme edip ýördiň? O näme kim alajak bolýan diýip bunyň barmak basyp ýüzlerine aýdýan ýok. Türkmenistan senzura, Türkmenistanda kontrol edilýär. Şoýa ýallaklar aýdym ogurlap, onu açyk pirdiýelke edip, arkadaga bagyşlap aýdyp ýörler. Arkada öýül şey diýär. Öýül beýleki adamyň aýdymlaryny aýdyp. O hindini saatını uğurlap aydıp ýör. Ya goşku ýazan ok, öz goşky öz aýdym diýip getipýär. Goşgam ýazan ok, nemedem ýazan ok, uğurluklar aýdýar. Türkmenistanda kanun ýok. Awtorski prawa diýilýän zat ýok. Eger awtorski prawa işleýän bolsa, onu şunu ştraf edip pulunu alardylar şu adama. Ya da mümkin pul berip bilmese türme goýardylar. Ine Akış Taparow. Hemme aýdymlary, absolutne hemme öňden bäri aýdyp gelýän aýdymlar, ortalaryň halk aýdymlary. Hemme aýdymlary. Ay bolýa halk iştat diýen nokta dedin, inni ýallaklap, arkadagy diýip aýdyp başlady, inni hemme zatlar ýanky ýüllerini ugup başladylar. Indikatordyň şuňa da bir terdim. Şolum bir ýallaklaryň biri. Bir minut.
Bizdiňe gurban nimede şu yallaklara garşan görüşmeli Ýa-ni ken. bäsleşik diýende gepleşikleri de aýdymçylary çagyrýarlar öz Ya bir ýanky men size görkezeyim. Rekin bäsleşik diýende gepleşikleri de aýdymçylary çagyrýarlar özleri hemmet ullakan aýdym. Ha sen plan aýdyň ogurluk ol bir aýyp gelişikdi. Gaty gelişikdi. Tamam. Gerçi de olur gaydi yani. Olur gaydi. Aýdymça sen ogurluk aýdýan diýmek. Külli günadır. Indi dermeýler men düdelerim. Aýdymçylaryň kemşikden ýüzlerini aýtlarym. Ogurluk diýilende ýanky ol taby täzeden işlenýär. Sözü türkmençe ýazylýar, ol eýan ogurluk bolmaýar. Bir aýdymy alyp, şoň saadam sözüm menki diýsem, ogurluk bolýar. Olan başga biriniň korsa. Öz aýdymlamyň köpsi öz ýalan aýdymlam. Isleseňiz dinledip biler. Kukurumdan tanırıp elim yanglanırmaydı. Elimi tut gelip bay verme icatın Esidi defini duyayın aşkını Edin sahyan frio kamaro kuşam Sedin sahke kakuk memrazu pandar Mene ogry. Dava düşünme. Mene ogry. Menki diýär. Gördüňmi? Ýalňyza türkmen aýtdy, onsoň ýygynyň beýleki ýanky Mirawo hitlaryň, ýani dünýä hitlaryň aýdan adam, şu hakyky hiti aýdan adam aýtdy. İki sanada miňdeşler. Elimi tut gelip yalnızını ay Edin sahke Ine ýalňyza türkmen aýtdy, inni Mirawo hitler aýdýar. Edin sahke kuş bir kamen bay Aýdymçy ogurluk aýdymlary aýdýan üçin günäkar däl. Näme diýdik morlugy? Ýanky awtorski prawa diýende adlaňyz ol operny aýdymçylara deýişli ýanky vokalist aýtmaly. Ayda yalnızım ağla Ayda yalnızım söyle beni Vay vay sabah yung kamena Vay vay perduyum kodena Şu videony oňuran adamlara men berekella diýjek. Sebäbi şulum ogurlukda gurbaly terdarýaly ogurlap pullarymyzy ogurlasa, şul aýdymçylaryň ogurluk birin ýa oturup giýje güni ýadyp öz ýüreginden çykaran saadyny heňni ogurlaýarlar. We ogurluk diýene diýerler. Sen biriniň juwutyna girdiň bolýar. Puluny alyp, men ogurlamam, men elimde pul var. Ol beýle däl, sebäbi o bir adam giýje güni ýatman, işläp şoň öndürün önümi aýdym bolýar. Ol öndürün önümi awtorski, ol bir erteki güne hit edip çıkarıp pul gazanýar şonuň. Şu hidi eger bir radio stansiýa ýa bir telewizion aýlasa ýa bir ýerde ofisiýany aýlansa, şo ýerden şolar pul tölemeli şu hidi aýlanyň üçin. Ine şunu awtorska prawa diýilýär. Türkmenistanda ne kanun var, ne awtorska prawa var. Bizim döwletimizi gurşap alan arkada diýen bir arkada serdar diýen kezzaplar kanun bolup öýdüler giýje maşençilik edýärler. Bizim hökümete gelýän dolar gidip gara wagtda çalyşyp ýörler. Bular maşençilik giýje güni edýärler. Pul ogurlap, guruluş kurup ýanky bize gereklilerle ulu obyektleri kurup ýanky pul ogurlaýarlar. Şunuň daş töwerini ýallaklap, aýdyp şular nime diýenem, ogurlar akşdan başlap. Men şonu düşünürjek bolýan, utanany oklarym ogurlar. Halkam bulara pul berip toýlar çagyrýar, görgül başga bakşy bolmasyny etmeli. Men size bir zat edelim. Biz istesek, istendik wagt prezident çalyşyp bilýär. İstedik wagt şu diktator sistemany çalyşyp bilýär. İstedik wagt şu bakşyny çagyrman, pul bermedek öldürüp galýar. Açlygyna. Ya o garamaýyk bolup işler bedýärli. Biz edýär şonu, halk bolup. Şoň üçin men size her wagt aýdýan. Ine molimler ýüllenýän. Molimler, medikler size ýüllenýän. Siz näme diýsem, bir gullary berilýän pullanyň az işle, ýa-ni az alýaňyz. Siz gulçulukda
Oň daşyndan sizin beýniňiz, kelleňiz ýalar. Arkadagy şöhrat, arkadagy neme, ýa-ni çäreleri, okuwçylary ýok ýerden ýöredip, ýok ýerden ýa-ni materialy ýygnap, ýok ýerden okudyp, hiç ýeri ýa-ni ýürüýtürleşdirilen size kömek hökmünde kitaplar kitapçalar ýa-da ýürüýtür bir beýnamalar ýa ýürüýtür bir matbaso bedilýärde materialny nemeler ýok. Şoňa özüňiz enjamlar tap, özüňiz pul berip kabinetleriňizde, mektepleriňiň ýa-ni otoglaryna çelli öz puluňyzy goýup halkdan ýygnap, doğrudan günüňi görýär. Näme etjek onu etmek? Taşlan. Goý özü Gurbany gelip okutsun. Goý ministr, bilim ministri gelip okutsun. Ular orada para alıp ýatyrlar. Siz hem gelip küsün neme diýäňiz? Siz zekinli, bilimli, akıllı. Häzir TikTok'ta gazanıp bolýar. Men ýürüte bir gepleşik eder, näme internetde gazanıp bolýar. Siz gaty zekinli. Siz derrew TikTok'u ýa şoňa meňdeşdaatlar alyp bilýäňiz. Alynda gazanyp oturuň. Diýmedim mene $4-500 aýyna gazanıp bilýäňiz. Oturun öňüňizde. Özüňiziň neme üsüp, edip internetten köp zat öwrünersiňiz. Durmuşyňyz dünýäňiz açylar, ananyň. Näme gerek bir mektep bar, ol zawuç diýen neme diýe, o ýerde bir kançylyk, bu ýerde bir adalatlyk, bir düzgünçilik, hemme zatlar çydap gelmek, nerwiň oýnap näme gerek? Ne şoň üçin iş taşlan. Bu hökümet size sağ bolsun diýen ok, adalatly serden ok. Sizi başarsa ulanyp ýa-ni zynk goýberýär. Näme siz şunu gaýtyrmaly. Egerde polis emherler tutup izolyator aket bizi urgan bolsalar, onu bir näme şonuň aýdan etmeli. Eger kanun bozýan bolsa. Egerde biri kanun bozman, size kanuny etdirýän bolsa, onu boyun elmeli. Egerde biri hak hukuk goýan gurumlar kanun bozup saňa basşylar edýän bolsa, onuň özü birinji kanun bozýar. Egerde akydip seni urýan bolsa, özü birinji bolup kanun bozýar. Demek biz şoňa garşy görüşmeli. Şuraya alam, ministrler, vice-premierler kanun pul ogurlap, sizi bagşlan eşek ýaly ulanyp, gulçuluk hökmünde saklap, size köpük төлýän bolsa, ol kanun bozýar. Sizin almaly aýlyňyz hökümetiň statistikasy boýunça $1 ýeten ok. Ýöne siz almaly aýlyňyz $4-5 minimum aýlyk almaly. Şoňa agly. Şoň üçin näme gerek? Şuryaly gulçulugy ýöne çekip, nerwiň oýnap ölüp gidýän. Ýaşaň, normal ýaşaň. Häzir bir topar mümkinçilikler bar gazanmaly. Gazanyň. Kösenmäň diýjek bolýanlar. Şul zalyma hyzmat etmeň. Oň tolky ýok, hiç wagt düzelmeýär bular. Bular diňe talardyr, biz şuları aýyrmasak hiç ýol ýok. Pikir etmeň, ay indiki gowlaşar, soňky gowlaşar. Gowlaşma. Men size düşünürüm näme gowlaşma. Indiki video seyredelim vatandaşlar. Şunu ýaly bizim halkymyz kösünüp duka. Şu wagtda biz häzir temamyza geleli. Gurbanyň näme diýär, Serdar näme diýär. Ünsürüm. Men şu videony edemde videonun adyna şeýle goýdum. Serdar daşyrdy gidenne Gurbanyň hökümeti ýygnap şolar zaложник alýar. Şolar periwarod edip bizi akademiýetler, bataýmatlar. Gurban bir ýere gitse, Serdar derew ýygnap geçen kişi bolup bir ýere akdyp şolar zaложник saklaýar. Kemer şolar 3 bolubam häzir, ýa gyýdy geldi usileniýa, 3 bolubam döwletde çalışmalary saklap bilen oklar. Şu kunna çalışmalar Türkmenistan gapysyna geldi. Gapyny açyp içine girýär häzir. Şolar saklap bilmeýär döwleti. Ananyň. Ine ünsörüň Serdar Berdimuhammedow ýa-ni bir Serdar Berdimuhammedow ine Ýaponiýaga gidýär. Näme çykyp diýenden men häzir düşünürüm. Hormatly prezidentime Ýaponiýa ugramak üçin Muňa el çapyşyp dur, maskaraçylyk. Baýatymyň halkara howa mendirligi, howa mendirilen hormatly prezidentime de ýurdumyň resmi adamlar uratdylar. Aşgabatdan ugralan döwlet daşlarymyň uçary bir näçe sagatdan soňra Ýaponiýanyň Osaka şäheriniň Kansai halkara howa mendirligi gelip ýerde hormatly prezidentime mehir garşanly.
Yaponiya saparynyň çäklerine döwlet başlanmaly Osaka şäherine geçirilen Expo 2025 bütün dünya terbiýetinde Türkmenistanyň milli güni münasibetli dawarly çäherlere gatnaşar. Şeýle Videony goýmadyň. Prezidentimiz Yaponiya uğramak üçin paýtagtymyň halkara howa mendiline geldi. Ýerbilen hormatly prezidentimiz Yaponiya uğramak üçin paýtagtymyň halkara howa mendiline geldi. Howa mendilinden hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň resmi adamlary uratdylar. Aşgabatdan uğralan döwlet başlanmalyň uçary bir näçe sagatdan soňra Yaponiýanyň Osaka şäheriniň Kansai halkara howa mendiline gelip geldi. Bu ýerde hormatly prezidentimiz mehri garşylandy. Yaponiya saparynyň çäklerine döwlet başlanmaly Osaka şäherine geçirilen Expo 2025 bütün dünya terbiýetinde Türkmenistanyň milli güni münasibetli dawarly çäherlere gatnaşar. Şeýlegem ýokary derejedäki iki taraplaryň we işur duşlar geçirer. Hormatly prezidentimiziň Yaponiya sapary dowam edýär. Ine ünferin hormatly vatandaşlar, men size düşünürem, näme Yaponiýa gitdi Serdar Berdimuhammedow. Üstünden bütün kabinet ministri bolýar. Ataly oğlun üstünden. Inni ataly oğul gyýyzy diýmeli. Bular üçünni. Serdin. Ýadyňyzda bolsa Trump Yaponiýa we bütün dünya taks goýdy. Ýani täze sistema çykaryp hemmere taks goýdy. Yaponiýa bir näçe trillion Amerikan cenni bumagy diýilýär, Amerikan kagylaryny, ýani belli bir gymmat kagylaryny satyn aldy. Bir näçe trillion. Çykyş edemäýär. Bağışlan, biz sizin döwletiňizde investisiýa etdik bir näçe trillionu sizin ýani döwletiňiziň kagylaryny satyn aldyk, ofisial kagylaryny. Investisiýa näme bize siz ýani bular taks goýýaňyz diýip. Biz sizi öňüm investisiýa edip ýörtip ýani ýüllerini. Ataly oğul gyýyzy şunu eşitip derrew Serdar sen dama git Yaponiýa kardal. Şular bay milliarder trilyonu wa kardal diýip şunu ýiberýär. Bulum o kostyumyny giyip Türkmenistan bankrot pul ýok. Malaziýadan, Katardan, Hytaýdan, Orsetden, Türkiýeden, Eýrandan şu alyp bolýan ýerden bir ýerde argatlaşyk baga bolsa pul aldy. Pul aldylar. Bular ýani gedaýlar ýaly hemmeler bergili. Inni ataly oğul gyýdy. Inni ýürüýte oğluny şöýra komandirovka ýiber, her zadet pul getir. Bulum gidip ýani şo ýerde ay men prezident zat diýip ýani şöýra pul tormany diýär. Sebäbi o ýerde birinjiden Yaponiýa Türkmenistanda zawod kurdy, oň enjamlaryna pul ýok. Şonu haýyş etmeli, enjamlaryna ýani pul gurat we döwleti pul berip arkadaş şäherini gurýarmyş. Kakady. Ne şunu gitdi. Sen halkyň ýagdaýy, ýani biziň görkezýän oğluň ýagdaýy, o ýerde ýaşaýan halka kömek, o zatlar killelerine de ýok. Men şoň üçin ýani biz bular aýyrmasak, biz hiç wagt bu ýaşamak. Bular diňe öldürni alady diýe Türkmenistan döwletini bağışlan ment diýen mentler meni bağışlan. Ment ýa polis diýip bolmak ýa adam da. Mentleri, hem terroristleri ulanyp diňe öz haýyryna ýani pul ogurlamak üçin ulanýan 2 tane, 3 tane menteni ataly oğul gyýdy. Häzir Türkmenistanyň şol atdyr edýärler. Ine näme şu ataly oğul gyýdy? Serdar Berdimuhammedow Yaponiýa uratdylar. Bütün kabinet minister gülüp çağırıp ýatyr. Şonuň üstünden ataly oğul gyýdyň üstünden. Bular Türkmenistanyň gedaý etdiler. Häzirim elini sonra eli görkezip bütün dünýäni aýlanyp ýörler. Neden pul alyp bolýar diýip. Gazagstandan sorak gördü, Özbekistandan sorak gördü, utanman, Gurbanly gidip sorak gördü. Ine Serdaryň esasy giden ýeri we näme gitdi, men size düşünürdim. Indi şo wagtda ikinji esasy zalim Türkmenistan şugyny getiren Niýazow öldürüp, basyp alyp, şoň kreslosyny alyp, falsifikasiýa edip, utup, onsoň oğluny bütün Türkmenistan allap ýadadym diýip, onsoň oğluny getirip, oğluny kreslany şol oğul Niýazow öldürüp gelen gorak gelen kreslany oğluna berip, soňam bolsa ol halk alyp başlady bunu 2 bolup oňurup bilmän Usileniýa inni gyýdynam çağırıp ataly oğul gyýdy. Ýani atasy näme işleýär? Gelin serdelim. Özüne arkada diýip ýani klişka goýan bütün dünyada Türkmenistan maskara edip duran giýije uny
dine kepçek gören adam näme işleýär? Men zaýda näme işleýär? Şu adam ine bize maglumatlar geldi. 3 tane gıyrak edip ýany bilen. Öýlen o gıylary ýa-ni Mizravdaky işleýän adamlar, ýolbaşçylar şunu tap berýär. Şol 3 tane gıyrak edip Balkanna ýygnak gidýän kişi bolup kepçek many gidýär. Öýlen hemme hökümeti öz bilen alyp gidýär. Näçip? Bular o perivarot edämedin, şöyle zaloji taklanyp, şöyle kepeden dip gidýär. Ünçeriň şu adam hökümetden gorkýar. Şular serdar ýok. Intek gıydym ýaş. Birdat edämesinler diýip perivarot edämesinler. Zaloji alyp gidýär öz bilen hökümeti we ýandan 3 tane gıyrak gidýär. Kepçek many. Ne şul mesajy men ýürüýte oğul gerek gelnejä. Ýagny şun aýaly bolan oğul gerek gelnejä diýen. Şun oğul bolan Serdar Berdimuhammedow diýen. Şun gıyzy bolan oğul Jahan Atabayew diýen. Başga gıyzy Mähri gıyzy diýen. Şun aktyklaryna, çoğulklaryna hemmetini aýdýan. Siziň ata diýeniňiz kezzap, bihep kezzap 18-19 ýaşly gıylar alyp kep çekip ýör. Utanman. Onam gillen oğun. Uğuruk gelnece. Namysın bolan bolsa, sen taşlarsın şu kezzaby. Hakyk akıllı gelin bolan bolsa taşlap giderdin. Namysın bolan bolsa. Ne şu kezzap 3 tane gıyrak edip ve Türkmen hökümeti zaloji hökmüne akıdip Balkanna hezir edip ýör. Türklerin. Milli lideri Türkmenistan'ın halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyz Türkmenistan'ın halk maslahatynyň diwanyndan paýtatynyň halkara howamendirine geldi we bu ýerden Balkan vilayatyna iş saparlaryna ugrady. Aşgabat şäheriniň ugralan Gahrman Arkadagymyň çöri biraz wagtdan Türkmen şäheriniň halkara howamendirine gelip geldi. Bu ýerde Gahrman Arkadagymyz mehirli garşylandy. Soňra Gahrman Arkadagymyz bu ýerden abada milli tiýagatçylyk bolaryna tarap ugrady. Mesela Ýanjy gitmäkä aeroportda hökümet ýygnady. Men gidip oturyn sizden baryň diýär. Ekologiýa taýdan arasy Türkmen kenaryna dünýä derejeli din jalş we şypahany toplamy emele geldi. Günden Gahrman Arkadagymyň ýeliklerini tagallasyndan bir ýat bolan tiýagatçylyk bolaryny din jalşy we şypahany ulgurma degişli döwrat bilimleriň giden toplamy halkymyzda hyzmatlaryň ýokary derejesinde dürleýär. Gahrman Arkadagymyz abada sport toplamyna gelip Ýurdumyň ministrler kabinetiniň başlygynyň käbir orunmatarlarynyň, harby we hukuk goraýjylarynyň bir näçe ýol başlarynyň diýişli dinlerde ýerine ýetirýän işler baradaky maglumatlarly tanşdy. Görüňmi? Hökümetiň vice-premierleriň we hukuk goraýjylaryň gurumyň ýol başlarynyň alan täze maglumatlary, ýani şolary tanışdy diýär şo ýerde. Ünçeriň. Şolarda alınıp bolýan işleriň takyp bilen Ine Raşid Meredow ýani bul aýal masalary mejlisin men pikirimçe ine bulun ýüller görünok kimdigini ýöne ýani hak hukuk goraýan gurumyň ýolbaşçylary we ýani goşunlar. Hökümet şolary saklaýar, näçip täşür periwarot edip bilýär. Türkmenistany. Bildinami esasyna ýerine getirilmeligi we olaryň häzirki zaman taraplaryna laýyk gelmeligini belläp Gahrman Arkadagymyz bir ýollar. Ünçeriň. Ne şu adam Güdüçi diýen dilimlerine amala aýryr orunmatarlarynyň, harby we hukuk goraýjylarynyň bir näçe ýol başlarynyň diýişli dilimlerde ýerine ýetirýän işler baradaky maglumatlarly tanşdy. Ehrorlarda alınıp bolýan işleriň takyp edilen meýilname esasyna şu adam şu adamlardan gorkýar. Şu adamlardan gorkýar. Şu adamlar ýanky adamdan gorkýar. Şu adamlar we ýanky adam halkdan gorkýar. Halk hem şulardan gorkýar. Bir gülkünç tatmy. Ýolaryň häzirki zaman taraplaryna laýyk gelmeligini belläp Ýagny öňe milli lider diýen öňe arkada Kliçkaly, Gurban Berdimuhammedow hökümetden gorkýar. Periwarot edämesinler şular diýip. Hökümet Gurbanlydan gorkýar. Halk bolsa hem Gurbanlydan gorkýar, hem hökümetden gorkýar. Bir ýol başlygynyň güdüçi diýen Bular ýazyp dur. Yani şul adam bir zat diýse bular ýazyp dur. Näçip? Bäerde ýani MHM polisler şulardan talap edýär we prezidentiň ahranasy. Gözüne seretmeliler. Her wagt ýazyp durmaly, kelleňi aşaktarmaly. Nidaý bok sen ýani seredäýsen. dilimlerine
amala aşylayan taslamalaryň gidişini we Ünsürüm. Ondan men size soru berdim gelýär. Hormatly iýleşler, şu videony seyredýän adamlar. Şu adam kim? Gurban Berdimuhammed. Eger muň ýüzüne seyredip bolmaýan bolsa, onu soru berip bolmaýan bolsa, onu dinläp, gözüň aldyrman, kelleň aldyrman, ýat durmaly bolsa. Ýadyňyza düşenokmy? Öň paçalyk bolan wagty, ýani paça geldi hemmeler bökülüp, ýykylyp, ýani bükülüp, gözüne seyretmän, kim gözüne seyretse şonu öldürmeli. Ýa paçanyň ýalňyşyny görüp bilýär. Ine şu zatlar, feodal zatlar, häzir Türkmenistanda. Gülkünç dämi? Ine şunun üstünde de Asuda atman, Parhad atman mı? Bilýärmi? Täzirikden. Gurbalyň üstünde de Asuda atman, Parhad atman var. Ýanky men videoň başyny ökürdüm. Şol polis uçastygyna bölümine vurup duran oglunyň ýokarsynda Parhad atman var. Şu Parhad atman diýilýän zadyň içinde biz edilip durýar. Günne şu rejimiň günne edýän hereketi boýunça bir aýda 150 adam ölýär. Günne 5-6 adam ölýär. Şul zalimlaryň hereketiň esasyna rak bolup ölýän ýerine edip, ýa daşöwrde gitmeli bolýar, o ýerde ýagny düýeş açyp pul ýetmän, eşik alyp bilmän, risk alyp işlemeli bolýar, stroýkada ýykylyp ölýär, ýa-da mektepde, ýa institutda geýmän zady bolman, gapyny özüni asmaly bolýar. Gara şu ýaly adamlar ürküp otýar. Biz beýle bolmaly, biz gülýär Türkmenistanda ýaşamaly. Ulu ýaly Asuda asmany bolsa, Parahat bolsa, ulu ýaly gowy bolsa, daşöwrde 45% adam işlemeler. Türkmenistany polislerden, MHM'den bizar bolup, hak hukuky bozýan guramalardan bizar bolup, terk edip gidýän adamlar bolmaly. Hakykatdan. Ulu ýaly gülýär bolsa, näçe gidýärler? Ine Gurbalyň edişi. Şöyle şunlar zalojny var ya ve 3 tane gyz ýürüte getirdi ya. Şolar bilen keyip edýär şöyle. Haýty, söýlegem gahryman arkadagyma hadaryň kenaryna halkary derejeli ýeňmeçili maslahatlaryň geçirjekdigini nazar almak bilen degişli tertip düýgüniň bir zaýdy. Näçe şuň diýen zatlaryny biz hiç wagt eşitmedik. Bilýärmi? Hiç wagt eşitmeýänler. Hiç wagt görkezýänler, diktorlar ýa-ni şuň näme gurýar? Ine geldi maşinni. Salam aleykum. Ýaňy duşdy. Ine salam aleykum. Ine men geldim maşinni. Mysal üçin ýa sen gel ýa o gelsin. Salam aleykum. Gomýadarlar. Boldy. Näme gurýar berde? Näçe bize görkezýän oklar? Ýa gurýan da aday diýilmi? Ejeňi plan edeýin, badyňy plan edeýin. Beýtdiňiz, eýtdiňiz diýip gyýr. Ol pikir etmeň halkyň ýanky problematyny gorap bular söýýär. Ýok. Özüniň keyplerini, özüniň ýanky edýän obýektleri, şoýdan oglaýan pullaryň ýoly nimesi dogry giden ok. Mesela Balkanda bolup geçen aday deyin. Bir owada nazar çüýürüp Balkanyň bir etrafynda suw bekleýär. Adamlar suw barmady ýaly. Özüne ulanýar şo suw. Hekim bar, ana aýyrda atdysa, olam göni Gurbanly aýdy. Gurbanly jaň edýär şo hekime. Näme işiň bilen bolamak diýip. O şoň iş şol. Bir kançylyk bolsa şoň işi, şonu etmeli. Ýani hekim adamlara kömek etmeli, hyzmat etmeli, şoň haklaryny, şoň ýanky hukuklaryny goramaly. Näme başga eder işiň ýokmy diýär. İşiň bilen bolna ýöre. Ünsür. Öňe milli lider diýen arkada. Şu neçelli. Şu ýaly, ine şu ýaly görkezýän, çykyp öz eginleşleri bilen näme diýäni eşitip gördüňizmi? Ýok. Ol ýygnak geçende bir 10 minut, 5 minut gurlya, ol ýag tutan zadyny aýdýar, soň bir daha sorasa, ýaňy ýaşy şunu diýdiňiz, şu näme etmeli? Ay bar ýok bolsa men hem ýagdan çykaldym diýär. Ine. Şuňa, ne şu ýaly tip adama Gurban Berdimuhammed diýilýär. Kezzap, zalim, Türk öz halkyny faşist ýaly genosid edýän, gyýlar zorlap ýören, muň maşgalaty her bir ýa vilayatda bir maşgalaty bar. O ýerde de bir näçe çağlar bar. Türkmenistan munisipalny sady boldy. Bir topar ýa çağçyklar bilen. Oğullara gelinece diýilýän aýal, ahally aýal. Utanmanam şuň bilen efira çykýar. Utanmanam. Şuň ýanyna durmak utanç. Asly şuň ýanyna barmak utanç.
Şun adını tutma utanç. Ne yapacak? Kezzap. Muni panyom türma plaç değiller ama türmede oturmalı adam şu. Ne şuraya ne yapacak gitti? Ne yapacak zaложник aldı hükümeti ve Balkana ne yapacak bir denli men size gurrun verdim. 3 tane gıydak edip kepçek ya. Ve Ferdar gelince kriyasatını oğurlaymasınlar, ağdaşık edemesinler deyip yankı hükümeti zaложник edip gidiyor. Bütün hükümet gül yaşıyor. İkisine. Atal oğul gıydılar. Bunun vakti geçti, dolandırıp bilen o. Düşünüyorlar. Yine men hükümete yönleniyor. Raşid Meriyev'den başla. Siz yallak bolup bilersin, korrupsiyoner bolup bilersin, yine bırak bolup bilersin. Sizden korkyalar atalı oğul gıydı. Inanın hükümet sizin elinizde. Peçadınız var, statusunuz var. Üyüşüp şuları siz tutsal etmeli. Hükümetin içinde bir 40 adama var, doğun kardeşi işliyor. Günlük değilden başla. O gıyını verdi, Hıdır var, o nimetini verdi, o Yalim var, on gıyını verdi, eydip kardeşlik edip yatar, 30 adam ile saklıyor Türkmenistan hükümeti. Men her vaqt aydan Türkmenistan yok, büyük Türkmenistan deyip, yankı mülk alıp, daha edip, baydak koydurup, arkanıza baydağı alıp, gezip yürüyorum, ben ağlamam ödüm. Sizin Türkmenistan'ın uğurlarını yok Türkmenistan. Bir de mustanma. Şunlukça Türkmenistan eyyam öz şehrini urpiyor. Oğlunu getirip koydu. Gıyını getirip koydu. İnni Kerim Ahtıgalı. Bir topor gıyıların çağlarını oğlunu verip ulan getirip usilini etti Türkmenistan'ı. Türkmenistan heyalar iyini almasak biz gidirer Türkmenistan'ı. Mesela aylayan. Şunun için dertçe oğlunlar, edermen oğlunlar, edermen vicdanını namuslu ayal gıyılar, erkek adamlar öne çıkmalı. Vakti geldi. Biz almalı Türkmenistan'ı. Biz halk bolup dolundurmalı Türkmenistan'ı. Biz halk bolup yol çalışmalı. Bizim yolumuz çatık. Bizim yolumuz doğru yol değil. Bizim yolumuz bir kanunçuluk, bir adaletlik, korrupsiya. Onu dinle men aydamak bütün dünya tasdiklak geliyor. Men efirlarda görkezem şu hatlar. Siz içinde yaşap biliyorsunuz. Sizden biliyorsunuz. Yine bir neçe video görkezeyim, hormatly vatandaşlar. Gelin şuna seyredelim. Yine atalı oğul gıydı diyemde, yine şun gıydı. Gurbanlığın gıydı. Hükümete gelip, heyada reklama var ediliyor. Şu gıydı. Ferdara derek boyacak bolyami. Bir gepinne Mi'din başlığı Raşid Mereyev türmeye basıp koyacak bolyami. Bir gepinne yankı prezident etip koyacak bolyami. Bir gepinne şunu yönü yankı Ferdar ayırıp prezident etip koyacak bolyami. Öğden bilen o. Bunun yankı planlar çalışıyor. Şunun için Ferdar aydan Gurbanlığın gıydı neyse yok orgalta şonça sen gitmeli. Özün seyret. Gurbanlığın gıydı aydan Oğulcahan Atabayeva. Sizem kezzapları girdiniz. Önüm kezzapları bileyim. Halk sizi bağışlamalı. İnanın. Sizinle ne eder halk? Men aytacağım da utanyan. Özünüz bilýäňiz. Açık towy çekinin ayal maşalı olsanız. Ya sizem Gulnavat ýaly 5-6 lübowny saklap, ay döwürsüjek bolsaňyz, kakanyň aýdyşýaly Allah yok. Şu ýerde kepçekin soň ölüp gidýän diýär. O realle dünya başgaça. Sizin dünya garaşyňyz ýaly biz beýle seredem yok dünya. Bütün dünya beýle seredem yok. Siz bu torun kezzaplar. Çüýrük tohumyň çüýrükleri. Çüýrük tohumda da bir normal adam badyr o. Çüýrük tohum Türkmenistanyň naritsasiýasyna at boldy. Bolmasa olam bir tohumdur da. Naritsasiýasyna at. Gurbanlyň naritsasiýasyna at boldy. Ferdar naritsasiýasyna at boldy. Naritsasiýa diýen söwgülýän at. Berdimuhamedowla söwgülýän at boldy. Her kimiň ýa aňyna, diline söwmek şolar. Ağrını almak. Arkada inni söwgüşli at boldy. Milli lider söwgüşli at boldy. Şoňu siz eltdiňiz halky. Şoň üçin aç kelleňiz aýlan. Şu zatlar gowruk bilen gutormaýar. Men aýdýan, grazny uruşunyň gapysyna bardyk. Häzir ýa-da demokratik çalışmalar bolar, ýa-da grazny uruş bolup, onsoň demokratik çalışmalar bolar. Ýöne demokratik çalışmalar %100 bolýar. Türkmenistan çalışmalarının öňünde.
hökümet çalışmaları bolaymaly. Näme men düşündireyim. Bu iqtisadiýa da bagly. Halkadam däl. Bu dünýädäki gedýän özgörşliklere bagly. Instagram, TikTok, bir topur sosial media, häzir täze çykmady sosial mediýanyň görnüşi informasiýa saklap bolmak. 2 goşmak 2-4 ýaly sizin edýän haramlyklaryň işiniz görünip başlaýar. Siz döwleti başaryp bilen yok, siz dolandyryp bilen yok, sizin zekinliğiniz, ukyplygyňyz yok, düýünden yok. Size göre bir näçe Türkmenistanda 100 miňlerçe adamma zekinini ukyply şolar döwlet dolandyrmaly. Ine şol sosial medialar şonu görkezýär. Oňda şundan Trump hemme ýurdy, hemme döwletleri oýandyrdy. Amerika dünýäde ýanky dünýä jandarmy, dünýäde adalatly, hakly saklayan döwlet diýip görkezenne şolum ters aýlap başlady. Onu bütün Ýewropa oýanly, Amerika oýanly, Hytaý oýanly, Russiýa oýanly hemme zat çalyşyp gidýär. Indi hemme zatlar tiýdik bilen geçerler. Ul tiýdik bilen. Siz konkurent däl. Şu gün kunna siz ýol şökünde konkurent däl. Siz aýla bilen zok döwleti. Siz ýok bolup gitmeli. İsteseňiz islemeseňiz. Ukyply zekini aýla bilmese Türkmenistan katastrofa girip girdi. Şoň üçin hemme obstoyatstwalar ýa-ni şertler sizin gitmeňiz üçin güýçlenip gidýär. Siz olara karşı görüşüp bilmersiniz. TV'ye karşı ve dünýädäki kanunlara karşı görüşüp bilmersiniz. Siz Türkmen halkyna görüşüp bilersiniz. İki sany o kellesiz açgöz mentlary, iki sany açgöz emhemeşikleri gıýgyryp zat edip gorkudyp Türkmen halkyny basyryp bilersiniz. Ýa-ni gözüniň oduny alyp bilersiniz. Ýöne o ýetirlik bolmaz. O ýetirlik bolmaz indi dünýäde döwlet durumlarymyz. Şoň üçin siz gitmeli. Sizin hiç şansınız yok. Ine serdiň näme diýär? Atalogul gyýyz diýilýärni şol Oljahan Atabaýewa. İşler boýunça vitse-prezidenti Atabaýewa Türkmenistan we Hytaý Halk Respublikasynyň arasyndaky hyzmatdaşlykda medeni insan-perwer ulgama möhüm ornuň Serdiň. Serdary häzir şeýle görkezden oklar. Ine şunu görkezip ýöne doldurdular hemme ýerni. TikTok diýdi o ýerde hemme ýallaklara ýa komentar ýazarýarlar. Okak görün diýip. Ýazyň pikiriňizi. Şöyle okak görüp hökman reaksiýa berin. Türkmenistanyň daşyndaky aktivistler näme etmeli? Türkmenistanyň daşyndaky halky näme etmeli? Türkmenistan ahir döwler ýaly. Siz çyk gidersiňiz maşgalaňyzy. Ýöne ahir Türkmenistan gelmeli bolýar. O sizin ata-bataňyz. Gurbalyň kyn däl, ýa-ni Aksaparowyň kam däl, Serdaryň kam däl, şu ýa-ni ýaş gyzyň kam däl sizinki. Hökman gelmeli. Sen ýitirip bilmeýän. Sen 1 milyard dolar yitirsen, ol bir yitki däl. Sen döwletini yitirsen, ol yitki. Senin gitjek ýeriň ýok. Sen şuňkuny orientirlaryň ýa-ni dogry däl. Şolu dötmeli. Şoň üçin orientir berýär. Dünýäde toprakdan gymmat zat ýok. Sen toprak taşlak gidýän, pikir edýän, men şulardan ýadadım. Sen topragyň üstünne bikançlyk edýän adamlardan ýadandym. Ýöne toprakdan ýadan näçin? Toprak sana hiç zat erwetlik etmedi. Senin ata-babalyň sana erwetlik etmedi. Şoň üçin bize yaman edýän adamlar bandit toporuna karşı biz görüşmeli. Siz näme edilýäňiz? Siz şuraýaly ýa-ni ýallaklaryň efirlerine girip, şuraýaly banditlaryň efirine öz pikiriňi ýatdyrýar. Açyň fake account ýa bir nomer alyp, şu giýje güni görüşüň şolara karşı. Ine kömeňiz. Men näme edilýän? Men çykdym Türkmenistan. Ine sen edilýän anyň uly. Biz daşyndaky içindäkiler hemmemiz bilen görüşmeli. Serdiň şunu diýen zatlar. Bunun değişlidigini belli hemem fursatdan peýdalanyp gahryman arkadamyzyň hemem hormatly prezidentimiziň Hytaý Halk Respublikasynyň başlygy etdik. Munan görkezmeliler näme diýändi? Siz eşitdiňizde özüňiz tutanasyňyz. Görkezýän nädirler? Ne serdaryň näme gurgun edýändi, ne gurbanyň, ne bulun. Sen bular diplomat da, bular utunç. Bu gurulýan bilen ok. Umum zatlar aýdýar ýöne hiç zat çözdürän reklam üçin. Postanovka diýilýär. Şu ýaly men gurulýşym ýaly gurulýap çykyş edip ýa-ni nimetmediler edilýän oklar. Ora ukyp ýok. Gurbanly ýa. Ferit Gurbanowdan öwren. Oglum çykyş edýär da diýär material ukýar. Живой çykyşlar edýär. Senin bir живой gurulaňdy, ýa robot ýaly bolma açyk gurula diýär. Ay men qaqa näme diýen meni öwretmediň diýär. Elbetde sebäp ol ýa-ni ýerlerde
biz ýaly gidip halk bilen gürleşip, olaryň derdini dinläp, çözjek bolup, olaryň diskussiýalar geçirip, ondan soň şo ýerde konkurentler bilen o aýlanyp, öz programmaty, meýnamatyny, öz pikirlerini aýdyp, ýaşyp, soň tilibata gidip, gidişip adamlar bilen ýanky etip görän o. Onuň näme ulat bilen? Ýa-da aýdaýmadan başga ideýa hem ýok. Şoň üçin men ýani şular gitmeli, şoň hiç ýyly şunky konkurensiýada döwletiň aradan konkurensiýasy, prezidentiň aradan konkurensiýasyna şoň orny ýok. Näme şular nol. Nolam şular görä bir uly bir sifr. Şular -10, -1000 ne şular. Indiki videony görkedeň. Ne şular ýaly bolup duran wagty, ene şular ýaly Türkmenistan katastrofasyna, ene Kazakstanda ýöneköy adam robot getirip yerlerini sürdürüyor. Insan. Öyle muňa hökümetiň dahly ýok. Hiç ýyl dahly ýok hökümetiň. Hiç ýyl hökümetiň işem ýok şu. Bizning häzirgi şeýraýdaýdyn robotlarda bir jardan diýhana Döwletbek deňgisi gep körüp ekskursiýalar ötürä. Majumda çykan birinji robotlara şopur jok. Şopur jok diýär. Keremet tasavvur. Kanday eken döke? Gazayip koy, gazayip. Ömrümde tuada gözlügüm bolur. Yine hormatly vatandaşlar, şul adam banka gidip karda alıp robot getirýärdi. Fizik tardan işlemen ýanky mehanizm bilen ekran teridip şu traktor aýlýar. Ödem ýöneköy adam. Ünsörüň ýürüýi törleşdirilen Vatan Habar yalan programmasy ýok. Giýje uny öwýän ine şuň eden adyny. Ýürüýte bir arkadag ýok ýerde. Ýürüýte bir ideologiýa ýok. Ataly oğul gyýyz ýok ýerde. Ýöneköy adam. Bantlar işleýär, konvertasiýa gidip dur. Dolary ýanky Gazak dolary, Gazak puluny dolary diýje uny çalyşyp bolýar. Gidýär, alýar, goýýar, ösýär. Ine men daýhanlar aýdýan, vatandaşyma daýdýan. Ine ösýärler. Ýöneköy adam öz hökümeti tertmen ösýär. Hökümetiň şert durýar. Bartdan pul al, bar öz ýanky risk al, ine ýerlerini polny berýär. İşle hakyny al. Ine. Erti satacakmy? Sat, ya hökümet sat, ya daşyny eksport et. Biz ada berende. Ine şertler. Bizim etmeli işimiz teýär 3-nji respublika gurmaly, halkymyza şertler bermeli. Şular bara işejek bize doysun. Pul aljak diýse kardyna alıp doysun. Hemme şertler durup şulary işläp şular Türkmenistan şunu kaldırmaly. Şu ýaly şertler durup. Ondaşdan prezidentim giýje uny işlemeli. Milli lider bize näme gerek? Bize onu ýaly bir milli lider bam bize. Şunu çelli ýok da. Hani olaya zekin, akıllı bir ideýalary injeragan ýaly güýçli adam bam Türkmenistan ýok. O kim ol kezzap? Inni prezident ýaly bir wezipe goýmalymyş we şo ýerden 2 bolup pullary ogurlamalymyş. Ine şoň üçin men milli lider goýan özüme edil prezident ýalam daşarda gatnap ýörün. Men şo prezidentiň işine diýen Türkmenistan pullaryny ogurlayan, öz şäherimi ogurlayan, arkadaş şäherimi ogurlayan, pul ogurlayan. Bu bir biznes schema, pul ogurlamak üçin biznes schema. Teýär, şol adam bir milli lider bolup halk bilen duş görünok. Bu gülkünçsa. Çıkış edip bir öz sözü bilen 1 saat, 2 saat çıkış edip görünok. Biz onu dinläp görünok. Onun ideýalaryny, pikirlerini. Hani şoň ideýasy? Ine mysal üçin devletin ideýalary var, pikirleri var. Saýtyny asyly. Görüp bolýar. Anämçi şul adamyň özüne milli lider diýip statusy var, muny arkadag diýip öwýärler. Şuň ýanky külügüsünde biz bir topar kazançlar etdik. Hiç kazanç ýok.
Yallıklar kazandy, korrupsiýonlar kazandy. Halk garyplykda. Şun ne ideyesi var? Bir topar halk maslahatı var. Bir topar aparaty var. Hani ideýa nerede? Hani näme ettin? Hani açýodun? Indi näçil sen millidir? Näçil arkada näme ettin halk üçin? Pul ogurladyň, öz şäherini gurdun, özüňe şekilini goýdun, ogluny getirdin, gyýdyny getirdin, näme ettin sen halka? Indi häzir akdyňy ýa getirjek bolup ýatab oturýarsyň. Boldy. Näme ettin? Balkana ýa hökümet akdyň, şulary založny hökmüne we ýanyna 3 sany gyýdan olur zorlap getýär. Näme ettin sen? Ne şular ýalda band topory, şu ýaly ataly ogul gyýdy, band topory Türkmenistany ogurlap durka. Bir binamız çıkıp arkadağı şöhrat, arkadağı aydın bağışlamayan olsa onu ol band toporuna giriyor. Şöyle vasp edip band toporuna girip şöyle yankı bir rol alacak olup şunu diye. Ol binanısam da, namarttan da. Ol cenaylı iş. Yine men şu çıkışımda şunu aytacak oldum. Hormatly vatandaşlar, şunun bilen men öz çıkışımı toryan. Sizin hemmeňizden birinji bilen jan sağlyk arzu edýän. Bizim elimizde şu zatlar. Şu gurban ulam, serdarym, hökümetim, şunun kezapçylygam, şunun ýanky ýallaklaram bizim elimizde. Bize bar. İstenlik wagt. Bir saatdan şunu düzüp bolýar. Bizdiňe agyr bolmaly. 1-2-20'de gaş görüşmeli. Biz bir adam gaş görüşmeli. Onun adam Kezap Gurbanul Bermuhamedov. Niyazi söýenler aýdýan, Türkmen başı diýip şonu ýanky söýenler aýdýan. Siziň niyazyňyzy Gurbanul Bermuhamedov öldürdi. Şoň üçin sizem görüşmeli. Hormatly vatandaşlar, inlik gepleşikler çelle. Hoş sag bolun. Men häzir TikTok edýän, TikTokda soralar bolsa şoňa jogap berin. YouTube efiri ýapýan. Hoş sag bolun.